Bir tefsire görä ulamalar aýtýar, ahyryn aýy Kur'an ki inipdir. Allah tebarek we taala 23 ýyl şu Kur'any indirip durupdyr. Ahyryn aýy Kur'an. Ondan soňra Pygamber Huda aleyhisselam bir rowaýata görä 9 gün, bir rowaýata görä 31 gün dirmişdik. O bizden de şaýat 9 gün galanmy? Şaýat 9 sagat galanmy? Bir adam ölmeli, Allah Teala söýýär diýip Pygamberimiz ölmelimişdi. Emma şu aýat inipdir, ondan sonra Pygamberimiz de bir az wagtdan sonra dünýeden gidipdir. Şol aýat bizde gorkuzýar. Allah Teala'nın ahyr kaýdan kepşi. Wettaqu yawman turja'un fihi ila Allah. Şundan gorkun diýipdir. Wettaqu yawman ol bir günden gorkun. Turja'un fihi ila Allah. Allaha garşy öwrüp eltilersiňiz diýip. Thumma tuwaffa kullu nefsin ma kesebet we hum la yuzlamun. Her kim her näme iş eden bolsa, şoň ejri padaşy, sezasy, jezasy kamyl beriljek. Hiç kime zulm edilmez diýýär musulman. Şol gün hak. Hakykat şol gün hak. Galany näme? Annasu niyamun iza matu intabahu diýýär. Hazreti Ali radıyallahu anhu adamlar ukuda diýýär. Ölende oýanýarlar diýýär. O näme barmyşdyk. Ukuda ýatan adam bilýär, hem de özüniň halypasy. Hem oýananda bolsa hiç zat ýok diýip, önüne bir gursak bar. Aşagyna düşek bar, daş töweregindäkiler ýaty. Bu da hopugyp durupdyr. Inälekem ölemizde biz hopugyp durjak. Kelläň tarkyllap gabra degjek. Hiç zat ýok. Amalyň bar. Amal eden bolsak, ýogsam amal da ýok Hudaý saklasyn. Bolsa musulman dogrum, äsli maksady zendegi şol güne teýýarlyk tapmak. Soň galany galarym. Bu dünýe, bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir. Jefasy köp bolup, ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň, ahyr ölümdir. Amanat jan tene myhman. Ýüzüňe gülüm gülüm-de. Molla Hesametdinden sorasaň şu wagt ululasym gelýär der. Ululardan sorasaň öýlenesim gelýär. Öýlenip otyryn älekem, öý satjak diýip gelip. Ondan ol okarakda ba, ogla berjek diýip gelip. O biri gyz çykarjak diýip. Şik gewün hoşluk bilen barýar, hal saçan haýsy bir wagt ýöne Hazreti Ezrail aleyhisselam özi ýa tamam ferişdeler ki oň elinden aşakda leşger bolup adamlaň, heýwanlaň da janyny şu ferişdeler alýarlar. Haçan bir gün musulman dogan şol gün geljek. Otam şol güne teýýarlyk tapmaklyk maksat. Muň galany galjak. Otam şu taýdan bara ölüm kän ýatlamaly. Gabrystana kän gitmeli. Şol ölüp ýatan adamlara oýlanmaly. Özüň özüňe hitap etmeli. Ýa Allahu sen de geljek aşla. Ondan ýa mundan akmysyň ha. Näde kim ýatanlary görýäňmi? Şularda ýatyp sen de şaşak girjek ha sen günüň näme boljagy belli däl ha. Gije kelläň ýorganda ýassyga goýaňda şo taýyn ýada salmaly çyndan. Şu taýyn ýada salmaly. Çyndan şu taýda näme boljagy belli däl. Hasan Basri rahmetullahi aleyh aýtýar. Kuranda diýe bir aýa bar diýe men hemme nimete şondan gorkýan diýdi. Bir aýa Kuran bar. Men hemme nimete şu aýa Kurandan gorkýan. Näme Kuran? Näme aýa? Ve beda lehum min Allah ma lem yekunu yahtesibun. Ve beda lehum min Allah aşkar boldy şolara Allah tarapdan Ma lem yekunu yahtesibun. Gümen etmeýän zatlar. Sogap diýip barypdyr, günämişdir. Towhid diýip barypdyr, şirkmişdir. Sünnet diýip barypdyr, bidgatmişdir. Halal diýip barypdyr, harammyşdyr. Ve beda lehum min Allah Allahdan aşkar boldy şolara ma lem yekunu yahtesibun. Gümen etmeýän zatlar. Gümen etmeýän zatlar bar öde. Şonuň üçin hani ki müşrikane Mekke'de Ertir kyýamat güni Wallahi Rabbina, Wallahi Rabbina ma kunna müşrikin. Öz Rabbimize kasam biz müşrik däl diýip kasam içjek diýär şolar. Müşrik däl biz şirk edemizä Hudaýa diýip diýär. Şolar da öz ýanyndan özi Hudaý diýip barypdyrlar. Emma kasam içjekler kasamlar otada musulman dogan peýda berjekdir. Ondan şu taýdan inşallah Öz öýümizde, hanabadamyzda dinden gürrüň bolsun, diýanatdan gürrüň bolsun, her ýerde biz dini tebliğ etmeklik biziň wezipemiz. Görýäň-ä sen, elhat bidini zol özüne garşy dawat berip dur, çagyryp dur, gyk-çygy metjidiň içine gelip dur. Şuň gybalynda biziň-de wezipemiz bar. Eliňden nagadar gelýär, şony aýtmaklyk. Elbetde aýtjak bolsaň, diýjek bolsaň näme bilmeli? Oça amadigi görmeli sen. Hotsazy gerek. Oça hotsazy gerek. Hanybada sazy gerek, özüňe düşündirmeli. Özüň düşünmeli onça. Bu form düşünmeli ki sen hanybadaňy düşündirip biler ýaly. O da haçan bolýar şi, men size tabşyrýan ikindi we agşam aralak jelese, beter muhim jelese şu. Beter muhim jelese dawat ilallah, Allah garşyny. Bilmäni öwrenmeli, diliň açylmaly, keplemäň bir ugry bar, keplemäň bir ýoly bar, düşünmäň bir ýoly bar, düşündirmäň bir ýoly bar musulman dogan, şony öwrenmeli.